Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Sewitdäki işgärleriniň onlar sosy inni 20 günden gowrak wagt bäri Mar şäheriniň Molla Nepes köçesinde ýerleşýän uly kitaphananyň içinde ýatyp durýar diýip Azatlygyň habarçysy 3-nji oktýabrda habar berdi. Kitaphany işgärleriniň bir näçesiniň aýry-aýrylykda beren maglumatyna görä, Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri kitaphananyň içinde daşary çykman, ýyle görünmän otyrlar we iýje işçek zatlaryny hem oturan ýerlerine getirdiýärler. Olary giýjesine hem öýlerine gitmäge ýa gysagly baryp gelmäge hem ruhsat berilmeýär. Telefonlaryny zaryat berýän gurallaryny hem sargap getirdiler diýip adynyň aýdylmalygyny soran kitaphany işgäri gurrun berdi. Onun tasdiklamagyna görä, Howpsuzlyk gullugynyň işgärleri bir ýerden 12-nji sentýabrdan bäri otyr we soraga çekilen kitaphany işgärleriniň köpüsiniň pikirçe, olar bir ýerde miting geçirjeklerin öňüni almak üçin garaşýarlar. Azatlyk bilen söhbetde bolan beýlek kitaphanaçylar hem bu aýdylýanlary tasdikladylar we kitaphany işgärleriniň ählisiniň uçdan tutma soraga çekilýändigini aýtdylar. Kimin nirede ýaşaýanlygy, işe gidip gelýän ýol marşruty anyklanýar. Adamlaryň telefonlary hem dinlenýär diýip 40 ýaşlarynyňky kitaphanaçy aýtdy. Her kitaphanaçy bir ýa 2 gedek sorag edilip hem goýulmaýar. Gerek bolsa şol adamlar 3-4 gedek söhbetdeşlige çagyrylýar. Her işgäriň ýerine bir mahkama ofiseri daklanýaly. Bu ýagda inni adamlar halis ýadatdy diýip bu oňaýsızlykdan halis bolan işdeş ýoldaşlarynyň bu haçan utararka diýip soraýanlyklaryny hem gurrun berdi. Azatlygyň habarçylary Mar şäherindäki hüsgarlyk tagallalary barada halk maslahatynyň 25-nji sentýarda geçirilen mejlisinden öň hem maglumat berdiler. Şonu hukuk goraýjy darlaryň işgärleriniň öýlen sagat 17:00-dan ertir sagat 8:00 çenli nowatçylyk çekýändigi, şäheriň merkezi köçeleriniň ýapylanlygy, piýadalaryň hereketine gödäwçilik etmek üçin polisiýa talipleriniň nowatçy goýulanlygy habar berildi. Bu görülen çäherler İçeri işler ministri Mehmet Han Sakyp'a bir käýins berilmeginiň ýa-ýanyna gawat geldi. Habarçy bilen anonimlik şertinde urlaşan resminiň sözlerine görä, hüsgarlygyň ýokarlandyrylmagy sevdiýlatynyň arasynda köpelýän nägilelik meýilleri bilen agly bolup, häkimetler protest hereketleriniň döremeginden arada galýar. Yerli synçylaryň köpüsiniň pikirine görä, mahkama işgärleriniň şäheriň baş kitaphanasynyň içinde oturmaklary we kitaphany işgärlerini sorak etmekleri tötänden näl. Yollarda Bayramaly etrawyna ýerleşýän Hoja Ýusup Baba gonamçylygyny şäher jaýlarynyň giýrelgelerine ýüzüni ýazgy ýazylan türkmen manatlary seçildi. Ol ýazgylarda 14-nji sentýarda kitaphananyň öňüne çykyň diýilýär diýip Marly 55 ýaşly synçy aýtdy. Onuň sözlerine görä şäher kitaphanasynyň töwereginde hüsgarlyk çäherleri şu çagyrş bilen bagly bolup görünýär. Şondan soň mahkama işgärler kitaphanyň ýanyna görünen adamlary soraga çekmäge başladylar. Bir yere näme üçin geldiň? Näme sebäpden dursun? Näme üçin edil kitaphanyň öňüne geldiň diýip soraýarlar. Geçip barýanyň biri bir ýerde sähel säginde hem derrew şu hel adama öwürleýär diýip bolýan zatlar gözü bilen görenleriň ýyra aýtdy. Bu sorak edişlik adamlary gorkuzly we inni ýagdaý bilýän ýa eşden adamlar kitaphanyň ýanyna durmakdan çekinýär. Hatta şol ýerden geçmäge gorkup daşrak ýerden aýlanyp geçýänler hem köpelli diýip şaýat aýtdy. Adamlaryň arkaýynçylygyny aldylar. Ýaşaýyş şertleri öňkü dönem kıyınlaşdy. Merkezdäki ýol başçylaryň marda bolýan zatlary gahar geldi. Ýerlerine barlyk ýerdiler. Bazarlaryň açylmalygy, husus dukanlaryň ýapylmagy hem şundan bolmaly diýip radionyň söhbetdeşi sözüniň üstüne ýetirdi. Marda kuşgarlyk çärleriniň güýçlenmegi bilen bir hatarda ýyla arasynda, mektep okuwçylarynyň arasynda alınıp barlayan arkada wagty hem güýçlendirilýär diýip Azatlygyň habarçylary aýdýar. Türkmen telewizionyasy paýta ýan adamlary ara kesme wagtyny aýdym saat dinlemek, Gurbanuly Berdimuhammedowyň kitaplaryny okumak mümkinçilikleriniň döredilýändigini habar berse, yerli morlumlar kiçik klas okuwçylarynyň arasynda geçirilýän wagty işleriniň hem güýçlendirilýändigini aýdýarlar. Bu maglumaty Azatlygyň Bayramaly habarçysy hem tasdik etdi we şäheriň 4-nji orta mektebine 7-nji klasdan aşakda okuwçylary hepdäniň 6-njy günleri berilýän soňky sapakda prezidentiň halk üçin edýän uly işleri ýa-da ajaýyp kitaplary bardy gurrun berilýändigini aýtdy. Habarçy bilen gurlaşan enatalaryň biri çağalaryň beýnesiniň
ýugulmagyndan gaty nägilediğini aýtdy. Çağalykda mektepde her 6-njy gün ruhnamany okudyp, onuň hakykatdanam mukaddes kitapdygyny beýnimizde goýdular. Onuň nähili biderek kitapdygyny soň düşündik. Emma edil biledişleri ýaly çağalarymyzyň hem aňyny üýtgetjek bolýarlar diýip adynyň aýdylmalygyny soran ýaşaýjy aýtdy. Onuň sözlerine görä, arkada tapaklary 2 hepde bäri geçilýär we adamlar bir her hepde şeýle boljak mukadip alada galýarlar.